Türkmen banklarının Mar vilayatynyň akşahamçylaryna bank müşterileriniň plastik kartlary bir näçe ay gejikdirilýär. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 13-nji noýabrda Sewitden maglumat berdi. Bu ýagdaý hususan edara karhanalaryň işgärlerini, şeýle-de döwlet kömek pullaryny kabul edýän raýatlary adyrnan 3 aýdan 6 aýaçyny garaşmaga mejbur edýär. Atlantik radiosynyň ýerli habarçysy çaga seretmek boýunça döwlet kömek puluny kabul edýän täze eneleri ýa-da täze işe kabul edilen raýatlara çykarylýan kartlaryň bir näçe aý gejikdirilýändigini habar berýär. Türkmenistan raýatlar pensiýalary we döwlet kömek pullaryny kabul etmek üçin zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň ýerli edaralaryna ýüz tutýarlar. Bu gadnalar ýüz tutulýan kömek pulu üçin raýatlardan beýleki resmi namalar bilen bir hatarda bank kartlarynyň rekvizitlerini talap edýär. Çaga seretmek üçin berilýän döwlet kömek pullaryny almakçy bolýan raýatlar bank kartyny açdyrmak üçin çaga doglanan 3 ay soňra banklara ýüz tutup bilýärler. Banklar plastik kartlar yetişenok diýip ýene bir näçe ay garaşdyrýarlar. Diýip bir marly ýaşaýjak Türk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Edara karhanalara täze işe kabul edilen raýatlar hem bir meňdeş ýagdaýlara duçar bolup olaryň bank kartlary işe başlamagyndan 3 ay soň berilýär. Türk radiosynyň habarçysy hususan Halk Bank paýdary täzirçilik bankynyň hem de Türkmenistan Döwlet Täzirçilik bankynyň Mar vilayatynyň Sewit merkezine we etraplaryna akşahamçylaryna plastik kartlarynyň gejikdirilýändigini habar berýär. Ýöne gejikmelerdiň bir täze eneleri ýa-da täze işe kabul edilen raýatlara degişli. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan käbir bank müşterileri bank kartyny ýitirip täze plastik kartyna ýüz tutýan adamlaryň ýa-da bank kartlaryna ýüz tutup kredit kartyna garaşýan adamlaryň hem öz kartlaryny ellerine alýança bir näçe ay garaşmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Bank kartyny ýitirip banklara ýüz tutsaň 4-5 aýa çenli garaşdyrýarlar. Şoňa çenli aýlyksyz oturmaly bolýar. Bank kartlaryna ýüz tutan adamlar hem kredit kartlaryny almak üçin 6 ay töweregi garaşmaly bolýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Bank işgärler bu ýagdaýyň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda tiz wagtda bank kartyny çykartmagy howlugýan raýatlar 500 we 1000 manat aralygyna para berip öz işlerini bitirmäge razy bolýanlyklaryny aýdýarlar. Atlantik radiosy Mar vilayatynyň müşterileriň bank kartlarynyň gejikdirilmegi boýunça Halk Bank we Türkmenistan Täzirçilik banklarynyň tesbir alyp bilmedi.